O SSR'in dargajak bolup ören yılları. Bu kimin sesi qatarak çıksa, şoňkyň dinleýän wagty, ol şo wagtlar owany gatnaşan ýigitlerin, internasional ýigitlerin bärdäk kızlar wagtda komitetiniň başlygy bolup ýör. O dili uzun. Bunu menin öýüdüm deputat görkezjek bolup şol ýanky internasional sergitlerin eskerden adından öýüdüni görkezip halansa da halanmasa da qıyqılı bilen o adam kim qatrak qıyqırsa şonu dinlenni ýanky eskerlen adyna şowdan bazılarından aşgabatdan ýokarta edin deputaty ne boljak bolup duran adam bu eskerlen öňüne düşüp "Näme o tawar gerek, biz gerek alýan adyny getirip alıp o da dırım tawar internasiýy eskerlere bir uzun görkedelim bolsa galanlaryň hemmesini faýla boljak uçastaklarda satdyryp ine öz adyny öňe çykaryp şeýtirip deputat boldy. Men oň deputat bolşuny bilýär. Onuň gylmy bilim boýunça hiç derejesem ýok. Onuň diňe dili bar. Yalan söz bar, dili bar. Rus dilinde de türkmen dilinde de anini arasa gepläp ýör. Ýani ýazdyýsan ýazyp bilýän adam ýok. Şoň ýaly adam.